Salam dogan gowmy ýagdaýlaryňyz. Egerde wagtyňyz bar bolsa, meni dinlemeňizi sizden ulakan haýyş etýärin. Maňa like basyň, maňa goşmak basyň, maňa baýdak basyň diýjek gel. Isleseňiz basyň, islemeseňiz basmaň. Men bu zatlary, bu diýjek sözlerimi like basdyrmak üçin, özüme patwişik gazanmak üçin edemok, goýamak klibi, maňa ters düşünmän gaýrat ediň. Men sizin basan ýüregiňiz sebäpli, ýa sizin basan goşmagyňyz sebäpli maňa bir mark pul geçenok telefonuma, ýa-da maňa çörek pul gelenok. Şoň üçin hem isleseň bas, islemeseň basma, o seň öz problemaň. Doganım diýjek zadım, men aslında durmuş temadyndan bir 4-den bir bölegini häzir size açyklajak. Sebäp men şeýle bir göwnüme degen adamlar bar. Aslında şu wagt 2 hepde, 3 hepde bolup gelýär. Men içime salyp, iç kesel bolup barýan, günü-günden horlanyp barýan. Men atma agyr degdi aýdylan sözler. Eger şu aýdan söz adam haklymy ýa-da men haklymy, şu klibimi dinläp bolanyňyzdan soňra iň soňundan maňa ýekeje kommentariýa ýazyň haýyş sizden. Hemmäňiz birlik boluňy ýa meni goldan ýa-da men aşağı düşüriň. Sizden haýyş ýalbarýan. Men sizin ýagdaýyňyzda da düşünýän, men üstümden gıýbat etýärlere de düşünýän. Ýöne maňa ýylyň 5 manat pulu gerekdir. Men ýylyň hakyny iýemok isem öz eklenjim, öz güýjüme özüm işläp gazanýan. Indi aslında başlaly asıl temamyza geleli dogallar. Men durmuş ýagdaýymda bir näçe gynçylyklar ýüze çykyp ýany ýoldaşym bilen wagtlaýyn aýry galmaly boldyk we eklenjimi, saklanjymy men ýeke başyma özüm etmeli boldum. Bir näçe gynçylyklar çekip ýörün we çekmäne dowam etip ýörün. Gynçylyk hemmäň başyna bar zat, aýyp zat däl. Men menip ýören baýlarda da özüne ýetik dertleri bolýar. Garyplaryň özüne ýetik derdi bolýar. Dertsiz adam ýok. Şoň üçin men öz derdimden namys edemok. Indi men şeýle diýeýin. Aslında men işleme üçin, halal işläp halal gazanmak üçin elimde diplomum ýok boldy. Hawa diplomum ýok diýip garakuljaýdym. Kafelerde, pasuda moykada da işledim, pasuda ýuwup. Ofisant bolwam işledim. Magazynlarda kömekçi bolwam işledim. Gazanjyň, eklenjiň aýby ýok, 5 manatyň halal tapsaň. Indi şeýle diýeýin, bir näçe gynçylyklar çekdim we men ýoldan işläp, maňa günne gitip gelýän taksi puluma da ýetmedi. Kafelerde işläp tapan pulum aýlykly işim maňa ýetmedi. We men diýdim özüme, men diýdim aýdymçylyk berilipdir çağalykdan, maňa Allah Taala sunugat ýoluny beripdir. Men belki diýdim, aýdyma aýtyp diýdim, 5 manatymy diýdim gazanaryn diýdim. Belki has ondan köprägem gazanaryn diýip öz düşünjem bilen aýdyma başladym. Hawa men elimde diplomum ýok, sunugat ýolundan medeniýet gutaramok men. Ya bolmasa da men sertifikatym ýok. Hawa men üstümden gıýbat eden adam maňa şeýle diýär, aslında men ýaman janym ýany. Hawa o gyz toýuňyzda aýdym aýtdyrma. Hawa oň sertifikat ýok, oň diplomy ýok. Hawa on konsert berseňiz o gyz aýtdyrma. Hawa oň diplom ýok, sertifikat ýok. Men sen ýalyk ene matam bolmady maňa diplom alyp beren. Maňa sen ene matam ýalyk sertifikat alyp beren bay ene matam tohum tiýçim bolmady. Men öz güýjümi özüm saklap, öz güýjümi özüm eklenjim etdim. Dogan. Sana şeýle diýeýin. Men seni aýlykly işte ruçkadan gol çekip aýlyk alamok. Şeýle düşündirin. Men bir çağany ýeke başyma aýagy üstüne ýeke özüm durup gazanýan pulumy. Men toýa gidip owadan köýnek geýip bir 3 saat aýdym aýtyp gaýdan üçin men baýa baramok. Siziň duzuňyz men eliňden kakyp alamok. Düşündiň, her kimiň rızkyny Allah Taala öz maňlaýyna ýazýar. Men siziň rızkyňyzy eliňizden kakamaga baryp, näme üçin maňa beýip üstünden beýle zatlar diýäňiz? Näme üçin maňa beýip aýagyma palturaýaňyz? Näme üçin? Men näme etdim? Meni näme günah bar? Men eger aýdym aýtyp men aýda 10 toy 20 toy soňup beremok. Men Allahdan giýje güni ýatyp dileýän, Allahjan, Hudaýjan maňa bir aýyň dowamly 2 toy gelebersin jan Allahym diýip dileýän. Sebäp men toýdan tapýan pulum, men kwartira puluma da ýetenok, produkta puluma da ýetenok, zordan eklenjetdiýär men şu wagt. Daşyndan owadan geýip, owadan köýnek geýip, owadan toýlarda owadan aýdym aýtdym diýip men baramok. Bay bolup baramok düşünäýin näme gaýrat ediň maňa her hili kommentariýa ýazýarlar, size de tegişli şol. Men üstünden gıybet etip berem, häzir vay on diplom ýok, on sertifikat ýok, on toýuňyza aýdym aýtdyrmaň, on konsert berseňiz aýdym aýtdyrmaň diýip. Sen kim? Sen kim bolýaňa maňa beýdiýän? Maňa entek hökümet azar bermäk. Kim sen maňa azar berip? Sen kim bolýaňa maňa azar berýän? Maňa şonu aýda gaýrat edip bolýan. Düşündirin, men eklenjim saklaýjym, ýa maňa kömek etýän hiç kim ýok, agam ýok, dädem ýok, eklenjim özüm etip, öz aýaklarym üstünde özüm durmak isleýän. Size şeýle düşündirin, gaýrat et maňa düşün. Aýtmaýyn, hiç kime aýtmaýyn, men öz içimde sakladym. Aslında men häzir sen at familiýaň tutwam men aýtyp bilýän, sebäp sen maňa ýamanlyk etipýän, ýöne men saňa ýamanlyk etjekler. Menden başga bir bolmana şonu ederdi. Muňa adama ýaýradardy klibi, şeýdi.
Bir adama ejide ganym bolmak diýilýär. Sen niýetin ejide ganym bolmak diýmek. Men nähili gynçylyklar çekenimi, nähili ejizlikler çekýärmi, çekip ýörýänim we maşgalan bilen bilip oturup, maňa bu derece etmek size gerek däl, size gelişmeýär. Sizin aslyňyz daşygyzly. Meňem aslym daşygyzly. Gaýtam öz daşygyzlygyňa kömek etmeli. Gel aýdym aýt. Gel öwren, bilmeýän zadyň bolsa öwredeli diýip gaýtam. Siz maňa şonu şeýle kömek etmäň deregine men aýagyma palturaýaňyzmy? Aga Hudaýyňyzam oýlan gaýrat edin. Men toýdan tapýan pulum men hiç zadyma ýetenok, düşündirip bildim men baýap baramok. Men siziň çöreňizi eliňizden alamok. Maňa bir boýdaşym diýdi da, "Enes diýdi, sen eger de diýdi, sunugat ýoluna başlasaň, sen artist bolup başlasaň diýdi, original artistler çöreksiz goýýan diýdi." Şo boýdaşym aýdany, "Äzir men gulagymda ýanglanyp dur da, meňe siziň çöreňiz gerek däl. Her kimiň öz tapjak nesibesini Allah Taala maňlaýyna özi ýazýar. Men siziň 5 manatyňyz bilen 5 manatly boljak bolup durammy? Düşünüňizmi? Hawa gaýrat edin, maňa düşünüň. Hawa egerde biri maňa diýmeli bolsa, sen aýdym aýtma diýmeli bolsa, ol senler. Ilkinji bilen ol hökümet. Düşündirip bildimmi? Egerde men talandym barmy? Men talandym bar bolsa, men aýdym aýdaryn. Sana şeýle diýip düşündireýin. Aýdymam aýdaryn, gazalam aýdaryn, elimden gelen zadym ederin, men günümi görerin. Köçede el sermerin, 5 manat bereň, 5 manat beriň maňa diýip. Maňa hapisa sözler aýtyp bilýän oglanlar ýa-da adamlar bar. Olara da şeýle welläýin. Ine men nikah şadatnamam ma. Dogalar hatda içine maçyk görkedeýin. Ine men nikah şadatnamam bar. Gaýrat edin, maňa ters düşünjeler bilen gelmäň. Haýyş sizden. Eger men kelläme ýalykdan man gezýändirin hawa, isläniňi daňbanda isläsem daňaryn, islemesem daňmaryn. Salam. Sizin şu ýazan kommentariýaňyza jogap beresim geldi bir hili ýüregime siňne. Okap diplom almak üçin en ata hökmän näl diýip ýazypsyň. Nähil hökmän näl? Bir çaga ýüreginden okuwa girip diplom alman arzu eden bolsa egerde, onu öňüne ýyzyna düşüp ýören, "Ýör çagam oku, ýör balam, mene etseň mene bolar, mene beýseň mene bolar" diýip kömek etip beren ýa eneň ataň, ýa-da agyň, ýa-da ejekiň kömek bermeli bolýar. Okuwa girmek üçin, öz güýçüňe okuwa girmek üçin taks pul çykaryp gitmäni, dokument sazlamany, lüboý zady pul gerek. Men düşünjem ýalanmasa, başga da diýjek zadyň bolsa diýip bilersiň. Ýa bolmasa, sana şeýle diýeýin. Hawa diňe eneň atadan kömek bilen diplom almak hökmän näl bolsa, onu oýnaşdan aljakmy diplomy? Ýanyňa oýnaş tutup aljakmy diplomy? Haramlykdan gazanyp aljakmy diplomy? Sana soraňa şo jogap şo. Bolýar. Indi men sana berýän şu soragy, senem maňa jogap ber, gaýrat et. Men düşünjem, ýalanmy, ýetsinmi? Sizem şoňa jogap beriň.